Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündölügi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sähra. 21-nji maýda ýerden gün doganda Ahal welaýatynda güýçli ýağış ýagyp başlady. Munyň netijesinde welaýatyň ençemi etrawyna sil suwlary gelip, ekin meýdanlaryna ziýan ýetirdi. 22-nji maýda Aşgabatda güýçli ýağşyň ýagmagy dowam edýär. Seýşenme güni Köpetdagyň dag girişlerinden arçmana tarap şolsanda Bäherden etrawynyň Garawul owasyna çawaly sil suwlary geldi. Ýollaryň käbir böleklerini sil suwlary ýumurdy diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 22-nji maýda gürrüň berdi. Onun sözlerine göre çawaly sil suwlary owa hojalyk meýdanlaryna hem diýan ýetirip, ençemi ekin meýdanyny suw bassy. Kartoşka, pomidor we beýleki owa hojalyk önümleri ekilen meýdanlara sil geldi. Bu ekin meýdanlaryndan hasyl alyp boljakdy ýa-da bolmajakdy sonra aslynda galýar diýip habarçy aýtdy. Şeýledol Aşgabat şäherinde güýçli ýağşyň 22-nji maýda yerli wagt bilen saat 16:30-da hem dowam edýändigini häzirki wagt Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy ministrligine degişli edara kärhanalaryň işärleriniň köçeleri ýağış suwlaryndan arasalamak boýunça işçiň iş alyp barýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Jemaat Hojalygy ministrligine degişli edara kärhanalar köçede üşýän ýağış suwlaryny arasalamak üçin barha köp adamy işe çekýärler. İşärleriň käbir suwsely, käbiri plastikadan ýasalan suwseler bilen köçeleri ýağış suwlaryndan arasalaýarlar diýip habarçy belledi. Türkmenistanda indi mart aýynyň ortalaryndan bäri Balkan, Mary we Ahal welaýatlarynda şeýlede Aşgabat şäherinde çawaly ýağışlar we güýçli tupan wagtal dowam edýär. Munyň netijesinde agdalýan welaýatlaryň ençemi owadyr etrawyna we Aşgabat şäherine sil suwlary gelip, köçelere, ýaşaýyş jaýlaryna we ýer zeminlere ziýan ýetirdi. 15-nji maýda Aşgabatda güýçli ýel turup, soňra ýağış ýagdy. Munyň netijesinde paýtagtyň köçelerindäki wagtlaýyn gurnalan käbir suwdan nokotlary we selýählerdäki agaçlar ýumruldy. Resmi medeniýet silin gelmegi, çawaly ýağışlar we onuň netijeleri barada hiç ýyly maglumat bermän gelýär. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Aşgabatda kebelekler we beýleki mör-möjekler adaty bolmadyk bir möçberde köpeldi. Bu arada habar berýän Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary dürli renkli kebeleklerden başga-da möjekleriň şol sanda agaç bitiniň hem ýaýranlygyny aýdarlar. Şuňlar Aşgabatda mör-möjeklere garşy hemiki serişdeleri pürkän ýöriti awtologlar hem gözeýilýär. May aýynyň 1-nji ýarymyndan Aşgabatda kebelekleriň adaty bolmadyk bir ýagdaýda köpelmegi gözeýildi. 10-njy maýdan başlap şäherde gijelerini Aşgabatyň ýaşaýjylary ýygyna ýörite guty berkidilen traktorlaryň gatnap başlandygyna we olaryň hemiki serişdeleri pürkänligine şaýat boldular diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçy taýdar. Onuň sözlerine görä şäheriň köçelerinde hemiki serişdeleriniň ulanylmagy diňe bir gijelerine däldi. Eýsem güniň dowamında we köçede adamlaryň köp wagtynda amalaşyrlar. Merkezi köçeleriň birinde saat 21-de traktor awtobus duralgatyna golaýlanda signal berdi. Duran adamlar muňa düşünmän gaçyp ýetişmänkä ol olaryň üstüne hemiki bir zady pürküp geçdi diýip habarçymyz aýdýar. Aşgabatda kebelekleriň adaty bolmadyk bir möçberde köpelenligi barada hökümetçi neşirleriň biri hem habar berdi. Ine ençime gün bäri Aşgabatyň ýaşaýjylary ýer ýüzündäki iň ajaýyp mör-möjegiň kebelekleriň tansly oýunyna syn edýärler diýip Orient saýty 19-njy maýda habar berdi. Şu ýyl ummaty möçberdäki kebelekler tutuş merkezi Aýda regionunda gözeýildi. Kebelekler Täjikistanyň bir näçe regionunda we paýtagtynda, Özbekistanda we Gazakstanyň hususanda Aktau regionunda peýda boldy. Merkezi Aýda'da kebelekleriň köpçülikligiň peýda bolmagyny şu ýylky tebigy şertler bilen baglaşdyrýarlar. Şu ýyl regionda ýagyn köp boldy. Ýurtlaryň ençemesinde şol sanda Türkmenistanda paýtagty etraplary suw basty, sil geldi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Daşowda polisiýa işgärleri akşam saat 9-dan soň köçe çykýan adamlary soraga çekýär. Demirgazyk Türkmenistanyň administrativ paýtagyna polisiýa işgärleri akşam saat 9-dan soň köçe çykýan adamlary soraga çekýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gezginlik şertlerine 21-nji maýda habar berdi.
Daşoğlu şäheriniň polisiýa departamenti adamlaryň agşam tagy 9-dan soň köçä çykmagyna degişli dilden hereket çäklendirmelerini girdi. Daşoğlu'da polisiýa agşam tagy 9-dan soň köçä çykýan adamlary saklaýar. Olar näme sebäpden giýje gezmelýänlikleri barada soragy çekýär. Orada aýyny agz bekleýän adamlar agzaçardan soň mesjide tarawa gidýär. Polisiýa olary saklap sorag edýär. Näme üçin giýjeň bir wagty öýde oturmaýan diýip soraýar diýip habar çaýtdy. Daşoğlu'da giýje saat 9-dan soň girdilen soňky hereket çäklendirmeleri diňe piýadalara degişli däl. Şäheriň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri giýje hereket edýän awtowlary da saklap, olary jerime duralgylaryny alyp gidýär. Eger aýal köçede barýan bolsa, polisiýa olardan nikah şahadatnamalaryny görkezmegi talap edýär diýip habar çaýdýar. Türkmenistanda resmi nikahda duran raýatlar seýilgähleri ýa-da beýleki din çalyş ýerlere gezelenje çykany köplenç ýagdaýda nikah şahadatnamalaryny ýanlary bilen götürmeýär. Olaryň polisiýa departamentine äkidilip giýjäni şol ýerde geçiren gezekleri köp bolýar diýip habar çaýdýar. Azatlyk radiosu Daşoğlu'ň vilayet we şäher polisiýa bölümleri bilen habarlaşyp, şäherde girdilen agşamky hereket çäklendirmeleri boýunça kommentariýa alyp bilmedi. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris.